1 fevralda Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň Mary welaýatynyň Mary şäherindäki edarasına müňlerçe adam bardy. Bu waka internet azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilýän türkmen häkimetleriniň 1 fevraldan başlap ýurtdaky internetiň tizligini artdyrýandygy we bu hyzmatyň bahasyny ardanlaýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Köp adam tanış bilişlerine jaň edip şu günden başlap Türkmen Telekomda internet güýçlendirilýär we ardanladylýar. Yetişiň, ýakyn günlerde birigip yetişmeseňiz, onda ýene bukça gutordy ýa-da gymmatlady diýerler diýdi. Irden saat 8-den tä edaranyň iş wagty tamamlanýança adamlar ýygyderli Türkmen Telekoma bardylar. Gelip giden adamlaryň sany müňlerçe boldy diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Emma Türkmen Telekoma baran müňlerçe adam lap keç boldy. Edaranyň iş ýerleri olary bu baradaky buýrugyň çykandygyny, ýöne degişli internet bukçalarynyň heniz iýerilmändigini aýtdylar. İşgärler bukçalaryň ýakyn günlerde gelmeginiň mümkindigini aýdyp adamlary öýlerine uğratmaga çalışdylar. Ýöne adamlar biz muny ygtybarly maglumat beriş nokatlaryndan eşitdik diýip iň bolmanda bizden öz saýlap alan internet bukçalarymyzyň arzasyny alyp galyň diýdiler. Soňra edaradan bir aýal we bir erkek adam çykdy. Olar hiç ýyly arda kabul etmeýändiklerini aýdyp, bar bolan internetiňize şükür edin, ondan hem galaýmaň diýip raýatlary gödek çemeleşdiler. Adamlar öň kakasy Gurban Gulyberdi Muhammedowyň halka aldanlygyny indem oglunyň aldy ýanlygyny aýdyp, sögünüp öýlerine gaýtmakdan başga çäre tapmadylar. Diýip şol ýere baran ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde aýtdy. 31 ýanwarda ýarym resmi türkmen neşirlerinde, TikTok sosial ulgamynda we Imo ýaly messengerlerde häkimetleriň 1 fevraldan başlap ýurtdaky internetiň tizligini artdyrýandygy, şeýle-de onuň bahasyny ardanladýandygy barada maglumatlar peýda boldy. Boşluk mehriban dostlar. 1 fevraldan başlap Türkmenistanyň ilatyna, watandaşymyza size bize Türkmen aragatnaşyk agentliginiň Aşyk şäher telefon ulgamy, ýagny täze internet hyzmatlaryny el ýeter bahadan ilatymyza watandaşlarymyza köýdürleýär. Diýip TikTok ulgamyndaky meşhur türkmen blogerleriniň biri aýtdy. Şonda 1 megabit sekund tizlikli internetiň aýlyk töleginiň 150 manat boljakdygy, onuň bahasy ozal 170 manatdy. 2 megabit sekund tizlikli internetiň aýlyk töleginiň 200 dälde 180 manada çenli ardanladyljakdygy habar berildi. Şeýle-de häzir çenli ilata hödürlenýän internetiň iň ýokary tizligi 2 megabit sekunda deň bolan ýurtda ulanjylary 4 megabit sekund ve 6 megabit sekund tizlikdäki internetin hem el yeterli boljakdygy aýdyldy. Emma bu video blogeriň sahypasyndan 1 fevralda ýitirim boldy. Şeýle-de hyzmatlar barada maglumat ýerleşdirilen agdyndan 2 hökümetçi neşirde. Şeýle-de Imo messengerinde bu habar 1 fevralda düşündürüşsiz el yetersiz boldy. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň garamagyndaky ýurduň ýeketäk internet provider bolan Türkmen Telekomyň saytynda hem ozolky narhlar saklanyp galýar. Adatlyň bu ýagdaýlar barada Türkmen Telekomdan maglumat almak synanşygy hem netije bermedi. Dünýäde iň hayal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýan Türkmenistanyň bu ýagdaýlary üýtgetmek planlarynyň durmuşa geçip geçmejekdigi häzirlikçe nämälim bolmagynda galýar. Ýöne 1 fevralda Türkmen Telekoma baryp lap keç bolup ýygyna gaýdan adamlaryň arasyndaky käbir sosial ulgam ulanjylary ýurtda internetiň tizliginiň artdyrylýandygy we onuň bahasynyň ardanladylýandygy baradaky maglumatlaryň nädogrydygy barada videolary çap edip başladylar. Salam gadarly dostlar. Dün Astuda tariflerin üýtgeýän barada stories ýerleşdirdim. Ýöne bir nädogry maglumat bolup çykdy. Şol sebäpli kimme zat öňküsi ýaly galýar. Diýip bir sosial ulgam ulanjysy aýdýar. Türkmen häkimetleri ilatyň internet arkaly garaşsyz maglumatlar almak mümkinçiliklerini ýyllar boyu çäklendirip gelýärler. Türkmenistan halkara guramalar tarapyndan düzülýän medbuat we internet adatlygy görkezüjilerinde her ýyl iň soňky setirlerde ýerleşdirilýär.
Türkmen Helsinki Fondunyň habaryna görä Türkiýanyň deportasiýa merkezinde ýüzlerçe türkmen raýaty saklanýar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama 2 fevralda çap eden maglumatynda deportasiýa merkezinde Türkmenistanyň raýatlaryna garşy fiziki zorluk wakalary barada habar berýär we Türkiýedäki türkmen ilçihanatyny türkmen raýatlarynyň ýagdaýyna üns bermäge çagyrýar. Türkmen Helsinki Fondunyň habaryna görä Türkiýanyň paýtagtyndan 80 kilometr uzaklykda ýerleşýän Ankaranyň Çankiri deportasiýa merkezinde 3 sany türkmen migrantyna garşy fiziki zorluk ulanlypdyr. Ozal bu migrantlar mökleti geçen resmi namalar sebäpli tutsak edilipdi. Soňra ol ýerden gaçmagy başardylar. Ýöne 31-nji ýanwarda gaçkaklar Türk polisiýasy tarapyndan tutulup deportasiýa merkezine gaýdyp getirildi. Olaryň sözlerine görä gaçmagyna erbet şertler sebäp bolupdyr. Olar 3 kvadrat metrlik otagda 15 adam bolup saklanypdyr. Iýmiti erbet bolupdyr diýip Türkmen Helsinki Fondy daşary ýurtly türkmen ýaşlar hereketi bolan Adalat Demokratik Hereketi adly toparyň maglumatlaryna salgylanýar. Bu toparyň wekili Ediz Mämiedow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde deportasiýa merkezinden jemi 7 adamyň gaçanlygyny görüňerdi. Edildiğinin özünde Çankara diýilýän ýerden 7 kişi gaçypdyr. Onu alnyna hemen tutupdurlar. Tutup izine getirip eşek kimini urupdurlar olary. Aýt bermişlerine görä bizi yaman köseýärler diýdiler. Mämiedow Çankiri'däki deportasiýa merkezinde migrantlaryň agyr şertlerde saklanýanlygyny aýdyp şeýle görüňerdi. Iýini 2 metr boyu 3 metr bolan odada iň azy 10-11 kişi saklanýar diýdiler. Bir yatakda adından 3 kişi bolup ýatýardylar. Azatlyk radiosu Türk migrasiýa daralaryndan resmi maglumat alyp bilmedi. Çankiri'däki deportasiýa merkezine jaň edenimizde bize telefon arkaly maglumat berip bilmejekdiklerini aýtdylar. Bu aralykda Türkmen Helsinki Fondunyň maglumatlaryna görä beýleki deportasiýa merkezindäki şertler hem kyn. Hususan Antaliýanyň döşeme 6 deportasiýa merkezinde 4 aýdan gowrak wagt bäri saklanýan Türkmenistanyň 8 raýatynyň çalışmagy eşigi ýok. Olaryň tutsak edilen wagtynda egninde bolan geyimleri doly sandan çykypdyr. Adam hukuklaryny goraýjy gurama Türkiýedäki türkmen diplomatlarynyň üns bermezliginiň deportasiýa merkezindäki türkmen raýatlary üçin agyr mesele bolup durýanlygyny belleýär. Biz bilen söhbetdeş bolan onlarça türkmen migranty deportasiýa lagerinde bolan wagtynda türkmen diplomatlarynyň hiç gaçan öz ykbaly bilen gyzyklanmandygyny aýtdylar. Deportasiýa merkeziniň işgärleri türkmen ilçihanatynyň hem konsulluk gullugynyň jogabyna bir näçe aýlap garaşmaly bolýandyklaryny migrantlaryň özlerini aýdýarlar. Emma türkmen resmiýetleri öz raýatlaryny ençeme aýlap ikrar etmeýärler. Olaryň ýitiren dokumentlerini dikeltmän aklawçy tapmagy, lukmançylyk kömegini bermäge ýardam etmeýärler. Bu meselede Türk häkimetleri türkmen migrantlaryny 6-9 aýlap izolýasiýada saklamaga mejbur bolýarlar diýip Türkmen Helsinki Fondy öz habarynda ýazýar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama gürrüňdeşleriniň biri Kırklareli deportasiýa merkezinde bolan AB inisially Türkmenistanlyny çetirleýär. Daşary ýurtly migrantlaryň hemmesiniň ýanyna konsulluklarynyň aklawçylary geldi. Ýöne türkmen diplomatlary hiç birimiziň ýanyna baryp görmedi. Men ol ýerde 6 aýdan gowrak wagtlap buldum diýilip Türkmen Helsinki Fondunyň maglumatynda deportasiýa merkezinde bolan bir Türkmenistanly çetirlenýär. Döwlet migrasiýa gullugynyň Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki edarasynyň raýatlara biometrik pasportlary taýýarlap berýän bölümünde adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Şunlar bölümde raýatlara may aýyna nowat berilýär. Şol bir wagtda ençime raýat käbir migrasiýa işgärleriniň paranyň öwezine pasportlary nowatsız has gysga wagtyň içinde taýýarlap berýändigini aýdýar. Biometrik pasporty almak üçin resmi namalary kabul edýän bölümde ýörite enjam dur. Raýatlar resmi namalaryny tapşyrmak üçin bu enjamdan talon almaly bolýarlar. Ýörite belgili bu talonda raýatyň haýsy günde we sagatda resmi namalaryny tapşyryp bilýändigi görkezilýär. Şuňky gün bu enjamdan talon alan raýatlara şu ýylyň 12-nji maýynda nowat berilýär diýip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 2 fevralda aýtdy. Nowatlaryň artmagyna ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we
işsizligiň arasynda eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanynyň köpelmegi sebäp bolýar. Ilat arasynda biometriki pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resminama hökmünde kabul edildi. Şeýlelikde ondan ozal ýurtda hereket eden içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagynçylyk girdildi. Bu aralykda biometrik pasport almak üçin migrasiýa edarasyna baran lewaplylaryň ençemesi migrasiýa gullugynyň käbir işgäriniň pasporty has gysga wagtyň içinde taýýarlap berýändigini hem aýdýarlar. Bu hyzmat üçin raýat $200 para bermeli bolýar. Şol bir wagtda habarçy häkimetleriň lewawyň migrasiýa edarasyna ahal velaýatynyň işgäri iýermek arkaly para peşkeşiň öňüne almaga çalışýandygyny, ýöne bu usulyň hem oňy netije tapmaýandygyny aýdýar. Mesele Maşgabatyň halkara aeroportundaky bir migrasiýa işgäri daşary ýurtdan gelýän bir raýata Lewapdaky migrasiýa bölüminde bir hyzmat bolsa çekinmän maňa jaň edäýi diýip öz telefon belgisini berýär. Bu raýat ýa-da onuň tanyş bilişleri gysgaly biometriki pasport edinmek isleýände nowatlary görüp ýanky migrasiýa işgärine jaň edýär. Ol hem Lewawyň migrasiýa edarasyndaky tanyşyna jaň edýär. Şeýlelikde şol raýatyň resmi namalary 2 günde kabul edilýär we onuň biometriki pasporty bir aýda taýýar bolýar. Munuň üçin raýat $200 töleýär. Netijede ähli problema pul bilen çözülýär. Diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz aýtdy. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Lewapdaky bölüminden kommentariýa ýa-da goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne Lewawyň migrasiýa edarasynda para berimiň bardygy barada habarçylarymyz we türkmenistanlylar mundan ozalky ýyllarda hem habar beripdiler. 2021-nji ýylda Lewaplylaryň ençemesi migrasiýa gullugynyň käbir işgärleriniň paranyň öwezine pasportlara has gysga içinde taýýarlap bermegi açyk teklip edýändiklerini aýdypdy.